Hälli. Çağız hatmamallym. Inni kaçan ýördiýser 2 ýyl galgullygyny ýöre bermeli. Seň näýüziň falyk? Näme boldy? Garaşarsyňa? Wah, men garaşar nowlyn ejemin kakamyň razylygy gerek. Kakamyň dostumyň diýenini alyp berjek bolýar. Bak, şeýle gelnejeme magrat gördüm. Indi näme etmeli? Bolmasa agyňy murat göräý. Bak, onuň ama dogry pikir. Bolla men iştaýda düşüräý galdyndym, jaňdym gatnaşar. Can Melia mı? Alo? Alo, Ece. Hawa goýdym. Çykdyňyzmy işden? Hawa goýdym, çykdym mine öýe ýetdim diýen ýalla. Ece şu aralaky diýen oglan. Dogany barjak bolýa-da öýe. Kakam näme diýerkä? Gaýdym jan, kakaňam şowur diýende tutturup otýur da. Ana ha öýe ýetdim häzir gaýdym jan ýene de gürleşjek kakaň bilen. Sen ala detme gaýdym, hemme zat gowy bolar. Sen işden çykdyňmy gaýdym? Hawa çykdym Ece barýan häzir. Bolýa garaşýan gaýdym jan, geliber. Bar, sağ ol. Bolýa. Şu gaýdym gamar bagty bolsunna. Benim başlarma şunur yani tutun Nice günler kılmadım affide Paylaşıp şarkılımı ver Barardumuz dedi benim Gelin şarklanalım La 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 Towa. Bu näme boluş? Näme? Bolup berşiň nähili? Gaýwa eginindäki kurtka, kepka näme? Näme? Näme bolupdyr? Näme gözüň zinkillap bersiň? Ýylygyny görse näme diýer? Şu iyil görmesin dip öýde tanıdyk börne. Näetdiň muny? Towa, ýetişen gaýdyň ma ullukan adam. Ullahana. Daşarda tanıdyksana doýsaň ýem ýazyp urýar. Me dogdo birisiň ha biri gelýär. Ha o Wi-Fi çektirden şuda. Gurunlardan ýatdym, onuň öýde tanıdyk idim. Şatlanmak bolan okmaýyn şatsan. Şahtlanasın gelýärmi? Hawa? Şahtlanasın gelýärmi? Şahtlanasın gelýän bolsa, biziň meselemiz şu, gaýdymyzyň meselesini. Ay şowurundur da ulşat. Bolly gerek gel şolar dämi? Gerek gel. Men Akmurat dostum bilen gurleşdim. Gülýaly barly maskala tüweleme ol ýegenjigem daşar ýurt tokap ber. Ne gelýär diýe. Gaýdyň hormy? Sonra ala detken o baran ýerine. Olara barsa gaýdyň hor bolarmy? Murat, men sen bilen 21 ýaş ýaşaşyp ber. 5 ýyl halaşdym, 25 ýyl men seni dinledim. Inne birje gerek men dinleýdi Murat. He? Senem öýlenende halaşyp öýlendiňa. Söýen gaýdyň allyňa şeýle dämi? Wah, bilýän. Düşünäýdi gaýdyň ýagdaýy. Bilýän Gülşah sen sözüm söz bolýar da, o nädeň söz berdim da, meni kotyň arasynda garlyma. Söz berdiň, he? Söz berdiň. Gaýdyň hakynda pikir eden ok Murat. Söz berdiňmi? Bolýa. Söz beren bolsaň özüň bil. Gülşah. Gülşah. Akvalım koyan son kalmadı dostlarım Aydan men budurmuştu terzik val kassasın Budurmuştu yaş bollum Doğun yardan daş kaldım Ağlattım Gülşah sani Ağlama Gülşah Bağışla Gülşah Kakam o çaýda bir geçäň. Ha, bolýar. Esselamu aleyküm. Wa aleykümselam. Gel Ahmet. Gel Ali. Ay, tuweleme. Ay, buna öýde kelin o. Hawa. Ay, televizyon çıkarıyor otur. Gowu mu canım? Gel otur hani.
Ay Ben de yatırım vereyim. Ay kehan oturmanı vaktim yok bara bir hemen bir tağlagamanı koros oynaydım. Hava. Hemen bir maslahatlaşa geldim. Aha. İşler gowy mu? Hava, hay Huda şükür. Gülşat. Çay ala. Murat Aha. bir ömür kimede bir fiile hormatda o salamda gatnaşpıyor. Hava. Indi bir has yakynyň bir garnaşlyk aşaýyn nip o öň bir kedek gelnemi uğratdım. Hava. An bir çay ala. Komiyadalarına janatam. Oy ay. Ana. Onun soň üçin bir Aha. bir kedek bir gelnemi uğratdım bir habaryň bardyr ya ýokdur bilemek onu ölmem bir habarlaşaýyn idim. Ahmet sen henem inin benim çağam. Yani bir da düşün. Oğlum bir dostum da men ona söz verdim. Vada vereydim da. Bir sizem hor saklanmarsın onu bir öňden bir wadalaşansın. Düştüm diýen aýdýanlaryňa düştüm. File hormatyňa tawar. Ýöne Murat bir da ýadyndan çykarma. Biz çağalamadan bagtly bolmak üçin Şo diýär. Dogrymy? Hawa. Gadan ýaz, şular bagtly bolsun diýär. Ýöne seniň sözüň ýykylan gowy bolmazmy? Çağan gowyny ýykylandan. Wah, men de Akmurada söz verdim. Düşünäy Ahmet sen menim onu mara şeylelikde Murat. Sen bir düşünjeli adam, fiile hormatly adam. Bir 3 tane gowyny jazak. Hem yetiştiren gyýdyň ýüregi, hem men inimiň ýüregi. Hem ol baryan ogluna mara başga biriniň gowynyňda başga ýer bolup başga ýerlerle ýaşaşsan olum bir hilek. Görýän sen 3 tane gowyny anjatjak da sen. 3 dälle. 5. Hem öz göwnüni, hem men göwnümi. Murat bärde adamyň ykbaly ýatyr. Gowja pikirlen. Umydym bardyr. Meni gatsan ýa bir sen arkaýyna otur. Men bir işçilerak. Sağ olun. Bor. Gülşat. Haw. Gel anne. Süstayk. Gülşat. Men pikirlerim sizin diýäňiz dogry eken. Ahmedin diýänem dogry. Ne men sen haladyn saňa ýetdim. Maksadyma ýetdim ha. Eýme gaýrymyzam öz maksadyna ýetsin. Esasy maňa şolaň. Bagtly ýaşany gerek. Gaýdyň aýt. Oglan gullugy etmän kaýarlypdansynlar. Bolýarmy? Barady. Karaşay nevim, karaşay maňa, alawylgyň ilalem, bagışlay maňa. Karaşay nevim, karaşay maňa, alawylgyň ilalem, bagışlay maňa. Yadyna düşýärmi dillen gözölüm köýýän diýerdiler saňa dillerin ýüregim moňmoýar seni küýseýär ýüregiň şuň ýerindelerem duýup gelerin ýüregim moňmoýar seni küýseýär ýüregiň şuň ýerindelerem duýup gelerin
Ala gözlörüňi ilelem Bağışlay maňa Inni men gidýärin watan goruguna Lala finnen aýra düşýärin bugün Görüsüm gelenne söýgülim seni Ilmydama ýatlap gelerin Görüsüm gelenne söýgülim seni Ilmydama ýatlap gelerin Garaşay närim Garaşay maňa Ala gözlörüňi ilelem Bağışlay maňa Garaşay närim Garaşay maňa Ala gözlörüňi ilelem Bağışlay maňa Ala gözlörüňi ilelem Bağışlay maňa Ay diyegenem gelleti diye toplap tasar yurtta. Berelerim şişi düdäýmezlik borup alat etme. Toyuňa mähri zatny gurlaşyp goýandyr na. Restoran aýdymçy, ýanky depreksi beregleri bilen maşyna çendi. Ay sen gatar kayın mola. Yekece yegenim maho, ne diýän? Yekece. Şoňa etme nämeden, nine alyp giden bulary? Kenna bulary bilýäňa? Wah diýmesen o tasar ýurtly gurrun edýäň dämi? Oňa da toýdan soň gider ýörerse bile. Yok be. Malaria diýdi ýanky, Gankon, Taiwan, gurrun netme o zatlan wahlama ho. Akmuratcan, onu bilýän, onu başga mesele var. Başga näme bolsun? Neme däbi? Ha. Şo gyzan bir ýaşlaň özü bir başga birilen gurulýan eken, ondan haka diýdi, men bagtym bir bağlama öňüme böwet dolma diýip oturda öýdäkem bir bular gowunnik mal diýip otur. Ne özüňem käwat nalýan o akmurasan. Bular bir nalamasyn o. Sen men kidaý dedikçiň de. Ay, doşan bey diýmeden bir ýaş. Ay, hanay eliňem. Paray. Ey. Sen ay. Akmurat! Akmurat! Ey, toýuwur gelgin o! Sen olmadan gaza olmada. Wah, dosa öýkele do. Ay. Smat düşünmese de soň düşüner da. Esasy. Gaýyrçagadym bagtly bolsa bolýar.